Biziň ýaşaýan şu planetamyz adaty däl, bolmaly ýalak däl. Bir zatlar ters. Asyl bolmasy şunuň ýalak, ýa-da şunuň ýalak. Ýa bolmasa şeýle. Ýa ýerde problema bar, ýa-da başgalarda. Bu sistemamyzda ýerden başga jemi 7 san planeta bar. Ve olary ýer bilen deňeşdirsek, biziň ýerimizde bir problema bardygy belli. Meselem planeta diýen goňşumyz Mars ýalak bolar. Sowuk, guruly, howasyz bir çöl. Ýa-da beýle goňşumyz Venera. Zäherli, dykyz, gyzgyn bir çukur. Atmosferanyň juda gowy bolmasy sebäpli Venerada ýaşadarek kislota we metal ýaýar. Kislota bu teniňe degende ýakgan, bişirýän bir madda. We howanyň gaty gyzgyn bolmasy sebäpli bu kislota ýere düşmänkä buwarýar we yzyny tutýar. Ýene käbir barlarlarda Venerada metal ýaýanlygy tapyldy. Bu näme diýmek? Ýerde ýaşaýan bolsa, aňarda depäňden demir daş ýaýar diýmek. Ýa-da ýene bir mysal, gazdan durýan Jupiter. Jupiter'de ayak basmana yer yok. Tutuşsuğuna gaz. Gemil varıp gonoyun nisen düğüne barmakan näme boljagyny belli däl. Bärde olýan tupanlar sagatda 432 km tezlige çenip barýar. Äpet gyzyl nokot diýilýän şu ýerde tupanyň töleýin bolýan we 1830-njy ýylda tapyldy. Ondan bäram dowam edýär. Onuň haçan başlandygy belli däl. Ýa-ni ýakynda Kepler teleskoby 200 000 töwerek ýylda seredip, olarda 4878'e ýakyn eksoplaneta bardygyny hasaplady. Eksoplanetaları geçenki videolardan bilýänsiňiz. Biziň sistemamyzyň daşynda ýerleşýän planetalar aýdylýar. We şo tapylan 4878 eksoplanetalardan intek biziň kämegdeýän ýekejede planeta tapylmady. Biziň kämegdeýän planeta bolmasy üçin, ütköşk bir planeta bolmasy üçin nämeler gerek? Ýani üstünde milyonlarça haýwana, ösümlige we insana hiç ýyl kynçylyksy dem almagyna, iýip içmegine, ýaşamagyna müňlerçe ýyllap amatly bir ýer bolmagy üçin nämeler gerek? Beýleklerden ütköşk bolmak, adaty bolmagy üçin nämeler gerek? Gelin seredip geçelim. Biziň täsin planetamyzdaky iň esas zat ýaşaýyşyň bolmagydyr. Ýaşaýyş bolmagy üçin iň esas sebäp bolsa suwdur. Töwerimizdäki ähli canly jandarlar suw bilen ömürlerini dowam etdirýärler. Meselem, adamyň 60% suwdan durýar. Suw şu wagt ýer ýüzüniň 71%-ni tutýar. Suw diňe bir aýlawda bolýar, hiç gaçan bir ýerinde durmaýar. Belli bir wagt ýagşyň ýagmazlygy ösümlikleriň we janlaryň ölmegine we guraklyga getirer. Deňizdäki okeannak suw buwaryp asmana galýar we bulutlar bilen ýene ýagşy bol bir ýere aýlanyp gelýär. Emma pikir edin, ýata suwdaky janlylar ölmek bilen bolýar, suw bolsa portamak, zaýlanmak bilen bolýar. Yerdäki okean bolsa duran ýatan suwdan tapady ýok. Emma onu bir zat bulap durýar, aýlap durýar, onu hereket etdirýär. Deňiz kenarynak görýän ol gelgitleriňiz, ýani suwun belli bir wagt çekilip, soňradan ýyzyna gelmesi aý tarapyndan emele gelýär. Nädipmi? Tidal force. Ýani aýyň dartyş güýji sebäpli. Bilýänsiňiz, maddalar biri-birilerini özlerine çekýärler. Ýeriň aýa täsir edip, aý daşyndan aýlaşýarlar. Aý hem belli bir derejede ýere täsir edýär, esasy ýerdäki suwlara täsir edýär. Suwlar günne 2 ýerden çekilip, ýyzyna gelmegine getirýär. Suwlaryň çaýkanmagy, hereketi okeannak ýymytlaryň ýüze çykmagyna kömek edýär. Leňeşler, ýyldız barlyklary, ulitkalar we birnäçe haýwanlar şu ýerden ýymytlanýarlar. We suwuň bir aýlawda bolmagy klimatlaryň emele gelmegine getirýär. Emma bu suwlaryň günden gelýän şemallan, radiasiýadan ýaňa, goňşy planetamyz Marsdaky ýalak gurap gitmezligi üçin bize bir gora gerek bolýar. Ýere günüň şemalyndan gelýän bölejiklerden goranmak üçin galkan gerek bolýar. Günde bolup geçen partlamalarda emile gelýän proton we elektronlardan durýan bölejikler sekundda 500 km tezlik bilen kosmosa pytraýarlar, saçylýarlar. Saçylmaga günüň şemaly diýilýär. Günden gelýän bu bölejikler we radiasiýa ýeriň magnet polusy bolmadyk bolsa, ýoş-ýoşdan ýeriň atmosferasy ýitmäne başlardy, dem almak kynlaşardy. Günden gelýän radiasiýa DNK-myzyň bozulmagyny, soňra bolsa biziň rak bolmamyza getirer. Bu arada şu ýyl ýaýlyma giren Finch filmine seredip bilersiňiz. Filmde dünýämiz günden gelýän güýçli radiasiýasyny alýar we ondan soňra film diýeri alan biri we onuň ýasan roboty barada dowam edýär. Bu filmde günden gelýän radiasiýanyň we şemalyň näme derejede ziýanlydygyny görüp bilersiňiz. Ýerde magnet polusyň bolmagynyň sebäbi ýeriň merkezine ýerleşýän ýadrodur. Beýik basynjyň aşagyna we birnäçe metallardan durýan bu ýadro ýerimiziň öz başyndan aýlanmagy bilen aýlanyp magnet poluslar emele getirýär. Ýeriň atmosferasy hem ýaşaýyşyň amatly ýagdaýdadyr. Atmosferamyň 78% azotdan, 21% kisloroddan we beýleki 1% bolsa ýöneköý gazlardan durýar. Ýani adamlaryň ýaşamagy üçin gerekli bolan gaz
howanyň 99%-ni tutýar. Howada kislorodun köpelmegi, ýekije kükürt çöpden saklap bolmajak ýangynlaryň çykmagyna azalma bolsa, hiç ýerde hiç ýyl ot ýakyp bolmajak ýagdaýa getirýär. Yer barada belläp geçmeli ýene bir zat bolsa, onuň ýerleşýän ýerdir. Universe Sandbox diýilen bu oýunny siz her hil zatlar simulasiýa edip, her hil ýagdaýlar barlap görüp bilersiňiz. Gelin bir zatlar barlap görelim. Meselem aýdalyň, biziň planetamyz Yer günüň daşyndan 30.000 kilometr tezlikde aýlanýar. Gelin şuny gataldyk görelim. Yani gataldan nädämizde nähil zatlar bolardy seredik geçelim. Ne bärde tezligini gataltýas we kartada ýere seredin. Yani yer çarkyndan çykdy. Birazdan wagt tezlendirýäs. Yani belli bir wagtdan soň nämeler bolup geçenini göreriz. Gelin ýere seredelim. Näştaýda ýerdäki insan ýagdaýy seredýäňiz. Ýeriň ýüzi tutuşlugyna doňdy. Ýerde minimum temperatura -167 gradus, maksimum temperatura -75 gradus, ortalama bolsa -90 gradus töwereklerdi. Yani biz şu ýerde ýeriň çala tezligini gataltmak bilen näýeli zatlar üýtgärdi, şolary seretdik. Yani başka näýeli wakalar, näýeli senariolar barlap görmek isteseňiz, yani şu programmy ulanıp bilersiňiz. Gelin ýene bir zatlar barlap görelim. Meselem 2 sany galaktikany çakmışdyryp görelim. Näýeli zatlar bolýar seredelim. Wagty tezlendirip, ýoşandyryp, näme bolup geçen zatlaryny takip etip görüp bilersiňiz. Milky Way we Andromeda galaktikasyny çarpışdyrdyk we ene soňunda bolan zatlar. Ýa-da gelin ýene başga bir zatlar barlap görelim. Meselem biziň planetamyz güne derek başga bir planeta bolan bolsa, meselem Betelgeuse diýilen ýyldız güne derek goýsak näil bolardy? Görýäňiz, yani güne derek başga bir ýyldız bolan bolsak näil bolardy? Ýa-da aýdaly 2 sany ýyldız çakmışdyrasyňyz gelýär. We bärde gün alýas we gapdanda da ýene bir günüň meýdanyna bir ýakynrak bir ýyldız aldyk we wagtdan başladýas. Görelim nämeler bolýar. Ne gördüňiz? Yani şu supernova boldy. Yani 2 sany ýyldız çakmışdyrsaň supernova emeleydi. Ýa-da elemdäki iň esasy güýçleň biri bolan därtiş güýjüni peselene näil bolardy ýa-da aýramyzda nähil bolardy diýip barlap bilersiňiz. Gelin barlap görelim. Şu wagt därtiş güýjüni 2 etdik. Nämeler bolýar seredýäňiz. Hemmedan birden güne tarap hereket edip başlady. Yani massaň imkan bolan ýerine düşüp başladylar. Indi bolsa därtiş güýjüni gowy aýyrdyk. Yani peseltdik. Yani hemmedan çykyp gitdi, çarkyndan gitdiler. Görýäňiz. Hersi bir tarap urady. Ýönekeje üýtgeçliklerden soň näil zatlar emele gelerdi, yani seredip bilersiňiz. Ýa-ni hem aýdyşymyz ýaly, gelin esas eksperimenti barlap görelim. Ýeriň ýerleşýän ýerini biraz güne ýakynlaşdyryp görelim, ýa-da biraz günden uzaklaşdyryp görelim. Belli bir wagtdan soň nämeler bolup geçýär seredelim. Yer şu wagt güne iň ýakyn planeta. Belli bir wagtdan soň howa näil boldy, atmosfera näili, gelin seredelim. Ine yer alýas. Yerde şu wagt ortaça temperatura 300 gradus. Minimum temperatura bolsa 160 gradus. Maksimum 326 gradus. Yani şu wagt ýeriň ýüzünde ýaşar ýaly. Ýeriň ýüzündäki ösümlikler, ağaçlar gitdi. Gelin bolsa ýeri biraz daşrakda ýerleşdirip görelim. Jupiterden hem daşrakda. Belli bir wagtdan soň nämeler bolup geçýänini seredelim. Biraz wagty gataltýas. Indi wagty durup görelim nämeler bolup geçdi. Ine şu wagt görýäňiz, ýeriň ýüzi tutuşlugyna doňdy. Ortaça temperatura 114 gradus. Başka isläni hemme zatlaryny yani görüp bilersiňiz. Ýerleşýän ýerimizden başga da bizi gurşap alýan planetalaryň bize iň amatly ýagdaýda ýerleşýärler. Kosmosdaky asteroidler, meteorlar ýa-da başga gök cisimleri gelip
Jupiter, Saturn diýerler. Olar degmese 66 milyon ýylyň Meksikan Yucatan ýarymadasyna degen we ýerdäki canlaryň %70%-iniň ýok bolmagyna sebäp bolan ýarak bir jisim ýere degip biler. Indi biz bu ýerde planetamyzyň beýleki ýöneköy adaty planetalardan däldigini, onuň bir ütkeşik planeta diýeni gördük. Ýeriň iň amatly ýagdaýda ýerleşişine, magnit polusynyň bolşuna, atmosferasyna, suwuň we aýyň bolmagyna seretdik. Bulara ýene bir näçe, meselem ýeriň 23 gradus eýik durmagyny, ýeriň öz okunyň daşyndan aýlanmagyny we ýeriň biosferasyny we bir näçe zatlar goşup bileris. Biziň planetamyzda bir ütkeşiklik, bir täsinlik bardygy belli. Emma bular bize ýöneköy gelýär. Sebäbi bolaýmaly zat türelýär. Sebäbi öwrenşdik. Günden elme dama ýyllyk gelmegi, ýeriň oňa bolup biläjek iň amatly ýakynlykda ýerleşmegi, atmosferanyň iň gowy ýagdaýynda bolmagy, tebigatyň beýle sazlaşykda bolmagy, töweregimizdäki arhitektura, ýagýan ýagyş bize bir zatlar aýdýar, bize bir zatlar diýýär, bir many ýangladýar. Bular bolaýmaly, manysyz ýöneköy zatlar däl. Biz bolaýmaly, manysyz ýöneköy zatlar däl. Bu işler barada pikirlenmek, bu işlere seredip näme diýjek bolýanyň, näme many ýanglatýanyň üstünde pikirlenmek bolsa, bizi beýlek canlılardan, haýwanlardan tapatlandyrýan hakiki adam edýän zat.